iyi boldy diye. Edil şuun günleri yatlap geçýän ýer edil şuun günleri gödegine tutup aýdan ýaly öňünden görüpdir-de şu ýurda han boldy diye. Edil şu wagtky bir döwletler bar biziň ýurdumyň başynda oturan. Edil şolaryň adymdan şolaryň tarif edip ýa-ni şolaryň basmyny ýetirip aýdýan ýalylar. Ondan bärde neme diye bir döwlet ile han boldy diye jebir kılly güzel iller dargady diye. Hakykatdan hem bizim Türkmenistan'da edil şu wagtlar bir äjit-mäjitlen eline düşdi-de. Atalagul nevere gitçe oturacak halk tesini çıkarmasa şeyle devam eder. Indi şonam aýdyp geçipdir şu goşguda jebir kılly diye bütün halka zulüm edip oturdy häzirki baş tutanlar. Onun güzel iller dargady diye bir